Hallacı bilen Acı Gala bir owry pikir edýärmi? Aslında olur düýünün başga taryhdan gelip çykýarlar. Türkmenistanda yerleşýän bu iki owa, Hallacı we Acı Gala köplenç adamlar ýagnaşýarlar we buluşdurýarlar. Hallacı ady bolsa gadymy, Halaç tribi bilen bagly. Bu taýpa müňlerce ýyl öň Orta Aziýada ýaşap we hatda Selçuklu imperatoryndan bellidir. Dimi Hallacı taýpa adamyň döräni owa. Acı Gala bolsa onun ady Acı we Gala sözlerinden durýar. Rowaýatlara görä bu ýerde öň bir gala bolupdyr, emma onun ady häzirki güneçellikin saklanyp galypdyr. Diýmek, Acı Gala, Gala yerleşýän ýerinden döräni owa. Hallacı adamlar we taýpy bilen bagly, Acı Gala ýer we Gala bilen bagly. Şonuň üçin olar bir-birine ýakyn bolsa-da taryhy taýdan düýünden başga. Şeýle gyzykly taryh maglumatlary isleýän bolsaňyz kanala abone boluň we like basmagy unutmaň.